Yada düştü. Bir mendile gelen soň, yitiren zadyny ýygyňdan gördi. Perzentden yetişip ata bolan soň awraýy ogul gyýdyňdan gördi. Ýaşa ýagşylyk kalbynda besläp, ganatyň ejizmi, uçgunyň pesläp, azanyň galayma köp zat esläp berekedi öňküji adyňdan gördi. Öýüne gadry az şahyryň bagşyň, gymmatymy dama bilinmez ýagşyň, toýa çağırmasa dul lewşir goňşyň, günäni ondan näl özüňden gördi. Sen ýomak bol, il gün sana ilk bolsa, ýagşy görler her bir zatda çäk bolsa, köpçülükde awraýyň ýok bolsa, sözüňden, heňiňden, sadyňdan gördi.